Salam hormatly dostlar, goýmaýandaýlaryňyz. Men bu video arkaly men size Binance platformasyny registrasiýa bolmagy ädim görkezjek. Onun önünde men size ulanýan TikTok, Telegram ve YouTube kanallarymyň linklerini aşağıda goýjak. Köp kişi maňa TikTok'tan ýazýar da, leçkama hemmesine jogap berip ýetişemek. Onuň üçin men Telegram sahypamyň linkini aşağıda goýjak. Ona ýazmaňyzy haýyş edip soraýan sizden. Eğer bir soruňyz düşünmeýän ýeriňiz bolsa, arkaýyn ýazyp bilersiňiz. Ve men ulanýan brokerlerimi linkine ve de Binance bu Binance account'un Binance platformanyň linkini de aşağıda goýjak. Ondan girip registrasiýa bolmagy maslahat berýän. Başga ýerlerden registrasiýa bolýanlarda kän da ýalňyşyp Binance TR'den ýani başga da kripto birjalardan registrasiýa bolar edil. Şunu registrasiýa bolmak isleýän bolsaň şu aşağıdaky linki goýjak. Onun registrasiýa edip bilersiňiz. Bundan başga da Binance hasap bize näme üçin gerek? Binance hasap bize başga brokerlere pul ýatyrmamyzy kripto kaşlyk olup ulanmamyz üçin gerek. Yani kriptolary USDT'ni satyn almak üçin gerek. Bu platformadan registrasiýa boldukdan sonra özüňize USDT alýaňyz ve başga brokerlere pul ýatyranyňyzda tiz ve çalt bolar ýalyk. Bu platformany men size görkezmekçi bolýan. Ondan başga da bank bilen ýatyrym etseňiz, käbir brokerlerde problema ýüze çykyp bilýär. Şonuň üçin binar opsионlar bolsun, forex bolsun, kriptovalutalar bolsun, haýsy brokerde haýsy brokere pul ýatyrmak isleýän bolsaňyz, bu kripto kaşlyk döredip Binance'yň üstü bilen ýatyrma maslahat berýän. Hem amatly, hem çalt, hem tiz wagtda puluňyzy ýatyryp puluňyzy çekip berýär. Orta men häzir kompýuterda registrasiýa etmäne başlajak. Ýöne amatly bolar ýalyk. Size iň amatlysy telefondan registrasiýa bolmagy maslahat berýär. Ýüzüňizi, pasport danlaryňyzy surata düşürende telefon amatly diýip düşünýän. O ýüzden telefonuňyzda registrasiýa bolmagy maslahat berýän. Bu ýerde biz elektron poçtamyzy ýazýas we uçurtny zapis yerine dalya basyat, yani telefondan. Burada sizin Robert dälmi, yani başka sizin adamlarınızı soraýan, adamlarınızı tasdiklamagy soraýan, yani velosipedimi. Orta biz kod подтверждения, yani e-poçtaňyza kod gelýär. Onu girizýäňiz. Kod geldi telefonuma. Orta bu taýda siz her sefer Binance platformasyna girmek üçin özüňize kod saýlaýaňyz, ýazýaňyz, şifre ýazýaňyz, yani hiç bir unutmajak şekilde. Berden şifreden alsaňyzdan bolýar, güçlü bir şifre kullandyýar. Şifre kaydedilmiyor. Orta biz berden Binance platformasynyň içine girýäs we accountumuzy registrasiýasyny girizýäs. Berden menden Türkiýe çykýar.
Dersin siz Türkmenistan'da yaşayan olsanız Türkmenistan deyip, ben Türkmenistan'dan geçmiştim. Türkmenistan'dan deyip yazayınız. Berde size QR kod çıkarıyor. Berden QR kodu okudup siz telefonunuzdan açıp bilýäňiz bu şeyi, platformany. Oradan size ansat düşýär. Berden zagruzit çekiş ustroystva, yani zagruzit edeceğiniz pasportunuzu beni registrasiya edilen telefonumdan girsem, eğer zaten berden geçişäňiz telefon numeryňyzy, yüzüňizi suratyny çekýär, registrasiya edip şeyle gir. Zagruzit edeceğiniz berden telefondan yatırıp çekmesi hakkında da men size bu gezekli videomda görkezjek. Hoş sağ olun. Aman oturun.